Azatlyk Geňeşliginde uly syýlagyň sarpan eýesi bolan Garaýevlaryň Agdyr maşgalasyny Agatay agymyz sapar ýöljemiň atly halal Agdyr maşgalasyna toýlanýar. Çeket nefes dostumyzlar Göwker ýelimiziň bagyt toý münasibetli belen geçilýär. Yiğitlerimizin bileti. Maga masmış boyları, badam badam bu gözleri, kalam kalam bu kaşları, kapkara kara saçları, maga masmış boyları, boylama masmış, kamadı 96, yürek ateş dalmış, bay salmış, boylama masmış, kamadı 96, yürek ateş dalmış, bay salmış. Seni her minutta oyladım. Ah beni sevgilim, yürekten urdun sen gülüm. Ben sana baktım doymadım, seni her minutta oyladım. Boylama masmış, kamadı 96, yürek ateş dalmış, bay salmış. Boylama masmış, kamadı 96, yürek ateş dalmış, bay salmış. Davaramda gatnaşan mehmanlaryň ajaýyp arzuwlary bilen söhbetleşikleri bilen davaramda dowam edelim. Dostlar, batol batlaýas elmidama? Batolun batolun özüňi diýär ýa-da mos. Batol daýla bir batlaýas. Batol teýňäriň bilen. Batolsun. Sen batol teýňäriň bilen. Sagat dost batol. Sagat gowher batolun batlaýar. Sagat gowher batol durmuşsa ýaşaň. Sagat batol. Canım batol. Sen batol. Görsen ovasan. Elmiden megapingde toydyk gelir. Berekella. Hanka hormatly mehmanlar, şuň toýda davaramda gatnaşýan ýa-da mehmanlar ýürek arzuwlary dinletkende bolsa, Destan studiýasynyň ýazgylary bilen dowam edelim. Devam ediyor. Boyları boyuma masmış, kamatı 96, yürekli ateş salmış, bay salmış. Boylama masmış, kamadı 96, yürek ateş dalmış, bay salmış.